Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzdan 2022-nji ýylyň 15-nji noýabryna aksanyny Türkmen Demir Ýolları Agentligi online petek almak mümkinçiligi. Germaniýadan Türkmenistana wekiliýet geler. Bütün dünýä saglyk goraýyş guramasy Merkezi Aziýa maýmyn mama keseli boýunça gollaw berýär. Dünýäniň ilaty 8 milliarda ýetdi ýaly habarlar ýetirýäris. Gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmen Demir Ýolları Agentligi online petek almak mümkinçiligi. Türkmen Demir Ýolları Agentligi demir ýol gatnaglary üçin petekleri 5 gün öňünden online görnüşde satyn alyp bolýandygyny ýatlady. Bu barada railway.gov.tm saýtyna habar berilýär. Online petekleri railway.gov.tm web saýtymyzdan Android we iOS ulgamlary üçin Railways ykjam goşunlarymyzdan satyn alyp bilersiňiz. Nagatdäl hasaplaşyk arkaly internetden petek almak size wagtyňyzy we serişdeleriňizi tygşytlamaga ýardam eder. Online satyn alynan petekleri izine gaýtarmak mümkinçiligi hem bardyr. Germaniýadan Türkmenistana wekiliýet geler. Germaniýanyň maşyn gurulşyk bileşiginiň agzalary şöýlüň 21-nji 26-njy noýabryny Germaniýanyň federal ykdysadiýet ministrliginiň adyndan Türkmenistana saparda bolar. Bu barada News Central Asia.net internet neşri Monfort kompaniýasynyň metbuat gullugyny sallanyp habar berýär. Monfort kompaniýasy Germaniýanyň dokma senaгаty podogynaky iri önüm öndürjüleriň biridir. Bu kompaniýanyň dokma senagaty boýunça tehnologiýa Türkmenistanyň bir neçe dokma toplumlaryna netijeli ulanylýar. Kompaniýanyň berýän maglumatyna görä, Türkmenistanyň dokma önümleriniň eksporty ýygyderli ýokalanýar. 2020-nji ýylda $350 milyon eksport görkezjisi kazanılan bolsa, 2023-nji ýylda bu görkezji $450 milyon barabar bolar. Bu kompaniýanyň dokma enjamlary Babadyhan we Kaka etraplaryna gurulan dokma toplumlaryna ornaşdyryldy. German kompaniýasynyň ýygyderli boýaýan hemde matalary gowradan enjamlary türkmen dokma toplumlaryna giňden peýdalanýar. Kompaniýanyň ýoldaşçysy Stefan Plet Türkmenistanyň dokma senagaty ministrliginiň özü kompaniýasynyň enjamlaryny saýlap almagynyň özleri üçin uly awraýdygyny belläp, häzirki wagtda Türkmenistana kompaniýanyň 15 enjamynyň oturlandygyny belledi. Türkmenistana dokma senagatynyň ösdürilmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Şonuň üçin paxta ýüplükleriniň we matalaryň önümçiligini giňeltmek maksat edinilýär. Şolar wagtda dokulmaýan dokma önümleri ýaly dokma önümleri bazarlaryny kem giňen ornaşdyrmak meýilleşdirilýär. Bütün dünýä saglyk goraýyş guramasy Merkezi Aziýa maýmyn mama keseli boýunça gollaw berýär. Ma'lum bolşaýaly dünýäde koronavirus pandemiýasyndan soňra maýmyn mama keseli hem ýaýrady. Bu virus köpräk bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň Ýewropa sewtinden ýaýrady. Şonuň üçin bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň Ýewropa sewti bu virusyň ýaýramagynyň öňüne almak maksady bilen sewitdäki ýurtlara gollaw bermek babatda degişli işler geçirýär. Bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň Ýewropa bürosu bu kesel anyklamak üçin 18 ýurduň sarp ediş ähtiýaçlyklaryny kanagatlandyrmak babatda çözgüt kabul edildi. Şol ýurtlaryň hataryna Merkezi Aziýanyň 5 ýurdy Kazakystan, Kyrgyzstan, Özbegistan, Türkmenistan we Täjikistan hem girdi. Şeýle hem ýene-de 13 ýurdy. Şol sany Albaniýa, Ermenistan, Azerbaýjan, Belarus, Bosniýa we Hersegovina, Gruziýa, Kosowa, Çernogoriýa, Demirgazyk, Makedoniýa, Moldowa, Serbiýa, Türkiýe we Ukraina kömek bermek gözüňde tuturly. Bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň Ýewropa sewtiniň habar bermegine görä, bu ýurtlara $1,12 milyon möçberini sarp ediş materiallary iýerildi. Bu materiallar maýmyn mama keseline garşy görüşdi. Saglyk goraýyş ulgamny pogtalandyrmaga ýardam etdi. Germaniýanyň Tip Mol biotehnologiýa kompaniýasy bilen hyzmatdaşlykda 57 000 pasaýer sygnal serişdeleri ýokarda agzalan ýurtlara iýerildi. Bu serişdeler arkaly 5 000 nusgany sygnaldan geçirmek mümkinçiligi bar. Şeýle hem öz yerlerine lukmanlar synak ulgamlaryny dogry ulanmak boýunça okuw maksatnamasyndan geçýärler. 2022-nji ýylyň maý aýyna bütün dünýä saglyk goraýyş guramasy bu virusyň ýaýramagy bilen baglykdy oňa garşy görüşi güýçlendirdi. Dünýäniň ilaty 8 milliarda ýetdi. Yer şarynyň ilatynyň sany 8 milliarda ýetdi. Bu barada Birleşen Milletler Guramasynyň metbuat gulugy habar berýär. Bu adamzat taryhyndaky taryhy pursatdyr diýilip metbuat beýanatyny belenilýär. Birleşen Milletler Guramasynyň maglumatyna görä, yer şarynyň ilatynyň sanynyň 1 milliard köpelmek üçin 12 ýyl gerek boldy. Dünýäniň ilatynyň 9 milliardlyk görkezji bolsa 2037-nji ýylda ýetmegine garaşylýar. Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gaznasynyň ýerden maglumatyna görä, dünýäniň ilatynyň artmagy dowam eder.
10,4 milyardlyk görkezejä 2080-nji ýylda ýetiler. Planetanyň ilatynyň 3-den 2 bölegi tebigy köpeşiň az bolan sebitlerine ýaşaýar. Dünýäniň ilatynyň iň köp artýan bölegi esasen Sahara çölüniň günorta bölegidir. Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gaznasy dünýäniň ilatynyň artmak bilen durnukly ösüş maksatlary ýetmek üçin has köp tagalla edilmeginiň zerur bolup durýanlygyny belleýär. Ine mehribanmış doktor, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim Türkmenistan aviakompaniýasy halkara gatnawlar üçin onlaýn bilet satuwyna başlady. Ugandanyň Türkmenistanaky ilçisiniň sapary Hataýyň Owganistan boýunça ýöreýte wekili bilen duşşuk. Tududo hemi boýunça halkara internet olimpiadasy geçirilýär. Russiýanyň ýük tiplovozlary Aşgabatda geldi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň daşary işler ministri Katardaky dünýä çempionatyna gatnaşar ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan ýeňişleýän okap bilersiňiz. Mehriban müştaklar, eger de biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onda Google Play Marketdan Atawatan Türkmenistan prilajenýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizdäki eneki sanlaryna görüşýänçek, hoşda bolun.